Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarları gepleşigimizin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, mälim bolşýaly, Türkmenistan döwletimiz tarapyndan hem 2 ýyla gowrak wagtdan soňra koronavirus pandemiýasy sebäpli çäklendirilen halkara uçar gatnawy täbiden ýola goýulyp başlandy. Dün ilkinji adaty halkara uçar gatnawy Aşgabat Dubay uğru boýunça amala aşyryldy. Ine ertir bolsa Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň Kazan şäherine adaty halkara uçar gatnawy amala aşyrylýar. Mehriban tomoşaçylarymyz, habara başlamazdan ozal size ýene bir zady ýatlatmak isleýän. Ýagny pasport, yndan çykat, dawernis, COVID-19 halkara sertifikady we resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgileri 863 78 96 73 96 48 55. Mehriban muşdaklarymyz, geliňini bolsa esasy habarymyzy dowam edelim. Halkara gatnawlarynyň peýdalanýan raýatlary gyzyklandyrýan sowallaryň ýene-de biri karantin çäreleridir. Bu gatnawlardan peýdalanýanlar üçin karantin şertleri nähili bolýar? Bu sowalyň jogaby şeýlerek, adaty uçar gatnawlardan gelen, ýagny Kazandan we Dubaydan gelýän ýolagçylar üçin 7 günlük öý şertlerine karantin göz öňünde tutulýar. Bu hem koronavirus pandemiýasy bilen bagly dünýädäki durnuklaşan epidemiologik ýagdaýlar nazarda tutulup, daşar ýurtdan gelýän raýatlaryň 7 gün karantin düzgünlerini öý şertlerine berjay etmek göz öňünde tutuldy. Dubaydan gelen ýolagçylar 3 gebek çatlandyrylýan, ýagny test netijelerine görä öýlerine gaýtdylar. Mehriban tomoşaçylarymyz, eger-de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz we Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Gepleşiklerimizin inniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.